neme yadıma düşeni bilýäňiz mi? Ha? Vay bilmeseniz aýdaýyn agyn men. Şundan 3 ýyl, 3 ay, 3 gün, 3 sekund, 3 gün öňde täze ýyllar çaň ýanyna men mäti bilen tanışdym. Mäti nirde okuýany bilýäňiz mi? Mäti Medeniyet Enstitüsinde okuýardy. Men hem Owa Hojalyk Üniversitetinde okuýardym. Ha. Şu Medeniyet Enstitüsinde okuýardy. Men hem Owa Hojalyk Üniversitetinde 3-nji kursda okuýardym goý. Onun kıymet täze ýyl bayramçylygyna arçaň ýanyna duşuşdyk bil. Ondan feýşdik, soňam toý etdik. Eýem 3 ýyl, 3 ay, 3 gün, 3 minut, 3 sekund boldy. Aga ýöne men mäti tanaman bardyryna. Şeýle bir kyskanç, şu bayramçylyk bolýa bolýan şu sowadan mal bolsa öýe gele nokta. Ene häzir hem gelerde nira gitdim diýer. Şeýle däge şu Medeniyet Enstitüsiniň taliplerini hemmeti şeýle mi kägen? Ýokla diňe mäti şeýledir. Nira gitdiň ay? Ana. Men öýden çykmadym näme mäti? Menem suat öýden gelýän, sen ýokga. Men taliplerin ýanyna ýaşlyk ýyllarymyzy ýatlap bir kimin ştaýda duşsanmyz aýdyp dur. Oňar ýaňa aýdan bolsaň öýüňde aýtdan gowat da salatlary. Arçaň ýanyna aýdyp gideýin öýe baran soňam ýeke jöýüň aýdyp bererin-nä. Nirde boldun sen? Yo men eşiklemey bitjek bolup dur bayramçylyk bellemen. Bayramçylyk bellemen aýtsak bolýar. Şeýler öýde dele haw. Yo konserwatoryada okuyan zoran bir şeýle bizi goýmaz oturuldy ýara. Hem buly boşamaly ne? Täze bunu bir öýde oturan maskala bayramçylygy bu. Oturur ilki bilen jemlere barar, soň meňe jemlere barar. Sen daýym ka barar, men daýym ka, sen agan ka barar, men dogonum ka barar. On ka bir mut galan öýe geler. Näetdiňe ilki senkiden başlasak bolmaýarmy şonu? Sen öýüňde barar, biziň öýümizde. Biziň öýümizde barar, sen öýüňde. Yo ilki siziň öýüňizde, ondan biziň öýümizde, ondan siziň öýüňizde, ondan biziň öýümizde. Ayol onun bir hil bolýar, haram bolýar, onun bolanak öýde oturar soň şunu. Ýokla bayramçylykda da bir öýde otururlarmy tap? Ay, mäte. Öýde oturulan oňa bayramçylykda. On kaçer laylan vaylanyp, ankaňa şon kol. Eller durnoň. Onuňa bolmaz sen. Bilemat süýlüýde oturýar. Men gaharym getirme, bilýäňi gözüm uzarýar. Öýde oturman lälä bayramçylykda. Ana aýdyp dura talipler, ana aýdyp durlara. Aýdyp dursa da bolana okşaýar. Borlu gaharlanmasa näme ati? Toydan habar ver bana, toydan. Toydan? Awwa. Vay ben toy diýmesene. Akşam bir ýerde bayramçylyk şundan arça beripdirler. Men zoralam barıpdyr. O konserwatoryada okuyan aýna bar. Awwa. Aýna barıpdyr näme diýdisene. Näme diýär? Şu men egnimdäki ýaly zerli köýnek hiç ýerde ýok diýär. Ba. Adam hem diýär şu bayramçylyk öň ýanyna Mars planetasyna gidip geldi diýär. Ba. Doğrudan şu taýda ýaşaýsat bamy kägen? Men ne o taýda ýaşak gaýtdymmy? Sen derdinde şurayda ýaşaýsyň okdugyna bilýän? Oy, mäti beý diýsek hemmeler çynryýdyr. Çynryýtma gaw. Gaharlanmasa näme ati gaharlanýan, saçyň düşüp başlapdyr sen. Aýalyň sen bolsa keldi, hemem düşüründe. Vay taliplerimiň diýär zadyny. Teşekkür şol ýaldat diýen okdy. Teşekkür oglanlar ilmi damen edidim men saňa ýokardan ýyllara kelip boýnuňa dakaryn. Men sen aýamda götererin. Ýok, öýlenen soň aýasyna göteren ogul. Ana. Näme üçin götereýin awren? Göterme diýär agyr diýär men, mäti. Onda da Barla ondan aşy arçaň başynda men taripladyň, ay kim halaşyp ýörgän. Son men taripladyň. Meni mi? Yo, sen meni. Ha tariplayınmı? Hawa. Bolýanna başladyk. Men tariplýär. Sen barmasyň gogoçan guran çöpüne meňdetdim. Sen boynuňy almaň sapagyna meňdetdim. Sen ýüzüňi garrygy gagyna meňdetdim. Sen saçygy Mekkäň kulpugyna meňdetdim. Ýokla bir gogo dip tariplasana, bu talipleriň ýanynda beýdip tariplaň. Hoşku bilenmi? Hawa. Bolýar. Gökden uçan kara gargam, towsonzygym ýernemi, koyun yatakda duşsunum, hüypi pügüm ýernemi, men söýenim gyýlan hani. Dazlar kelim ýernemi. Bayramçylykda beýdip tariplerini oga mäti gogo dip tariplasana meni. Aýdym aýdyp beräýin sana. Aýdym tariplasana şu talipleriň ýanynda. Gideli bağlara, çıkalı dağlara, gördüm men seni, unuttum sen beni, gelsene yanıma gel, tut gel, oho tut gel, oho tut gel, tut gel. Tut geliydim bana. Hey kaydı bilen sevişip gurrun edip dur kanam tut gelli yer mi?
O toğutu kelliyem o. Azı bir kıyı ütkösü kızılçının rahat görse ütka ver ya kışlı. Likir deyip doğrulayın bir kıyı. Likir deme oğlan beyle gülme sen gülme. Komşuna hayran mene, gülsüne hayran mene. Hemme terede bile sen gülme. Likir deme oğlan beyle gülme sen gülme. Likir deme oğlan beyle gülme sen gülme. Men sana teğenin soğudat gelip şu an. Ahir soğudat verecek dedi. Ne amat verecek kabul? Ne amat verecek? Öyde arsıvemek koydum öyün orta arasında. Görmedin? Evet, artebedek koydum. Oo. Onda taliplerin İlbayramçık öyümü çağırayalım. Evet. Mekruban talipler ilk bilen aşı yetip gelen täze İlbayramçılığınız bilen hemmäňiz gutlayan, düşümlü yıl bolsun. Hemmäňiz täze ýylla 10K burmut galan öyümüze garaşýar. Teğenin kutlu olsun. Yürün. Ahir ardıma yettim o. Görýäm täze ilgüni ardyma yettim. Han çağırsak geldin. Tavırılca.